Ebola keseli sebäpli halkara dereceli adatdan daşary ýagdaý yglan edildi. Bütün Dünya Saglyk Goraýyş Guramasy Afrikada ýerleşýän Kongo Demokratik Respublikasyna we Ugandada Ebola gyzdyrmasynyň ýaýramagyny Jemgyýetçilik Saglyk Goraýyş ulgamynyň halkara ähmiýetli adatdan daşary ýagdaý diýip yglan etdi. Bu iki ýurtda kesellemegiň 330-dan gowrak guman edilýän ýagdaý anyklanyldy. Keseliň ýaýramagy Bundibugyo virusu sebäpli ýüze çykdy. Gurama dören ýagdaýyň COVID-19 derejesindäki pandemiýa ölçeglerine gabat gelmeýänligini, şoň üçin halkara serhetleri yapmak barada maslahat berilmeýänligini belledi. Bütün Dünya Saglyk Goraýyş Guramasy Bundibugyo virusuna garşy tasdiklanan hiç hili sanjymyň hemde derman serişdeleriniň ýokdugyny ma'lum etdi. Ebola gyzdyrmasy organizmiň sowuklukları, şol sany gan, tüýkülük, beýleki biologik bölünip çykmalar arkaly geçen agyr virus keselidir. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikler gyzyklandyrýarmy? Onunla Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutmaň.